Aprel ayı üçin täleýnama. Hamal. Aprel ayının birinji ýarymynda hamallar ähmiýetsiz zatlara wagt sarp etmek isleginden el çekip, ähli ünslerini öň tamamlamany goýan işlerine gönükdirerler. Ay ahirlanda olaryň ihlasy miwe berip başlar. Töwerekdäki ýagdaý bolsa, geljek göstüşleri kanatlandyrýan, lezzet berji duýgulary eçiler. Mali meseleleri ünsli bolmagy talap eder. Edilmeli işleri öňünden meýilleşdirseler, ýerliksiz çykdyjydan, gömürtük maýy goýumlardan goranyp bilerler. Saglyk babatda aprel aýy hamallardan gün tertibine has ünsli bolmagy, işçiňlik bilen dyýynjalyşy gedekleşdirmegi talap eder. Ujur gaýratyňyz ýeterlik bolsa-da, beň agramlyk taklanmasa, ýadawlygyň ýüze çykmagy mümkindir. Sowur. Sowurlar aýyň başynda durnukly ýagdaýa eýe bolmak bilen öz işlerini tertibe salmagy, pähimli hereket etmäge we esassız howpurgamalardan gaça durmagy çalşarlar. Adamlar bilen gatnaşyklarda diňlemegi we özüne anamly bolmak başarýandyklary sebäpli olar ýeňillik bilen baş alyp çykarlar. Dikkat bilen öwrenilmeli we hasap ketibi talap edýän täze işleriň ýa-da teklipleriň ýüze çykmagy ahmal. Ýöne sowurlar dogry çözgüt bilen bu işleriň hem höttesinden gelmegi başararlar. Kadaly iýmet, uky we özüňe laýyk işçiňlik güýç gowwaty aýabaň esasy çeşmesidir. Bu ýagdaý ruh saglygyna da ýakymly täsir eder. Jövda. Aprel aýy jövdalar üçin täze tanışlyklara, garaşylmadyk duşluklara we pikir alşmalara baý bolar. Bu ýagdaý ilk bilen adat ýerlerden hem täze mümkinçilikleri görmäge ýol açar. Özüňizde bolan anamyň artmagy netijesinde behin ukyby we çeper pikirlenişi talap edýän taslamalary goşulmagy şert dörer. Edil şonuň ýaly goşmaça girdiçi çeşmesini emele getirjek işler bilen bagly teklipleriň ýüze çykmagyna da garaşyp bilersiňiz. Saglyk hemme zatdan ileri. Onuň üçin bolsa, size kadaly uky almak maslahat berilýär. Egerde siz üstüňize düşen artykmaç agramy wagtynda azaltmagy başarsaňyz, fiziki we ruhy ýagdaýyňyzyň sazlyşykly bolmagyny gazanyp bilersiňiz. Seretan. Seretanlar bu ay esasan ruh taýdan oňoýly gurşawy döretmäge çalşarlar. Bu bolsa juda ünsli bolmagy talap edýän ýagdaýlarda hem pikirleriňiziň we duýgularyňyzyň aýdyn bolmagyny üpçün eder. Adatça duýgur seretanlar üçin bu ören möhüm zerurlukdyr. Içki deň agramlygyň kemkemden berkemegi, kämilligi ýetmek üçin haýsy häsiýetleriňizi östürmelidiňizi we haýsylardan ýüz öwürmelidiňizi talgy berer. Hüner derejäňizi we mali ýagdaýyňyzy berkitjek, goşmaça jogapkärçilik talap edýän täze teklipleriň hem ýüze çykmagy mümkin. Gezelençiler dem alyş maşklary bedeniňiz bilen birlikde ruhuňyzy da rahatlandyrmaga kömek eder. Saglyk babatda üýtgeşik beýinjelik berejek zat bolmaz. Şeýle de bolsa, özüňize artyk agram salmakdan ägä boluň. Eset. Esetlere apreliň hoş tap howasy hemme taraplaryň alham berer. Şol sebäpli olarda bir tydyrgyn görünýän ýagdaýlary üýtgetmek islegi dörer. Aýyň birinji ýarymynda daşka pikirlere däldi, öz iler tutýan ugurlaryna laýyklykda hereket etseler, ýokary netijäni gazanyp bilerler. Ýyldyzlaryň duýdurmagyna görä, bu döwür olarda özlerine bolan anamy berkitmäge we ýakyn wagtda haýsy ugurlaryň şahsy ösçi, has uly peýda getirjekdigini düşünmäge mümkinçilik berer. Pul babatda sowajaňlyga meýilli bolarsyňyz, çykbagynyň çäginden çykmazlygyna üns beriň. Eger eset öz bedeniniň diline düşünmegi başarsa, aprel aýy işçiňlik bilen sagdyllygyň sazlaşygyndaky döwür bolar. Sünbüle. Sünbüller aprelde zehinleriniň ýitelip, okyplarynyň artýandygyny duýarlar we munyň netijesinde ozalky agramy duýman bir wagtda bir näçe wajyp işleri ýerine ýetirmek başararlar. Iň esasy hem bu ay olary öň bulan bojar ýaly görünen ýagdaýlar aýdyň çözgütleri görmäge ýardam eder. Hatda daş döwrüňizdäki adamlar hem siziň öňküden asuda we durnukly bolandygyňyzy duýup bilerler. Bu döwür ýygyderlige üns bermek we mazaly oýlanyp ölçerilen uzak möhletli taslamalary amala aşyrmak üçin aýratyn amatly aýdyr. Bu aýtydyň eliňiz giňäp, çykbaçylaryňyzy alada etmekden dyýnarsyňyz. Yeňil fizik maşklar saglygyňyzy kadaly saklamaga kömek eder. Energiýaňyzy günüň dowamında ýerine ýetirmeli işleriňizde deň sarp etmegi başarsaňyz, özüňizi gowy duýarsyňyz. Mizan.
Medanlar bu ay öz içki dünýäsini has aýdyň duýmagy ýykyn ederler. Şeýle ýagdaý odalky kirjeňlermelerden el çekip, çözgütleri ynamly kabul etmäge mümkinçilik berer. Ünsüňiz işleriň tiýit bitirine däldi, hiline gönükdirirler. Daş döwrüňizdäki adamlar bilen gatnaşyklaryňyz çuňlaşar we siz olary has ünsli diňlemegi başararsyňyz. Olar size öz sırlaryny ananyp başlarlar. Bu ay hüner we madda durnuklulyga da bir baglap boljak aýdyr. Asuda gezerençler ýa-da ýeňiljek sport maşklary medanlaryň içki teňaramlygyny saklamagy we bedenlerini aşa ýadatmazlygyna ýardam eder. Akrap. Akraplaryň duýgurlugy hasda ýitileşer. Bu bolsa olary ozal gözden sypan owrujak zatlary görmäge we aňşyrylmadyk taraplary aňmagy mümkinçilik berer. Baharyň ortalarynda akraplar ödara gatnaşyklarda araçaklary dogry goýmak başarmaly diýen karara gelip, haýtylary we pal bolup, haýtylaryny bolsa täzeden seretmelidigini anyk kesitläp bilerler. İş ýagdaýy hem şoňa görä bolar. Haçan öňe saýlanmaly, haçan bolsa garaşyp, pursada ýol bermelidigi mesemälim duýlar. Çykdyjylarda tygşytlygy saklasaňyz, bu ay maddi ýagdaýyňyz hem gulaly gulluk bolar. Bu döwür duýdansyz ýadawlygy aldyrmak ähtimallygy bar. Şonuň üçin bedeniňiziň berýän ilkinji duýduruşlaryna kulak asyň we iş hemde diýinçaliş tertibiňizi wagtynda düzetiş girdiň. Gowus. Gowuslar töwereginde bolup geçýän wakalary adatdakyndan has ýakymly we joşgulny kabul ederler. Bu bolsa olaryň hyjygy we gyzyklanmany ýitirmezden bir işden başga bir işe çalt geçmeklerine mümkinçilik berer. Dünýä garaýşlaryny giňeltmäge ymtylmaklary netijesinde hatda iň kiçijik täze tejribede uly pikirleriň döremegini güýçli itergi bolup biler. İçki kirjeňlermeleriň ikinji oruna geçmegi ýa-da umuman ýok bolmagy gowuslarda kärdeşleriniň arasynda we şahsy gatnaşyklarda üns merkezinde saklanmagy şertdiridir. Ýerdejiniň artmagy has köp zatlar satyn almagy ýardam eder. Şeýle-de bolsa, tygşytly bolmagy çalşyň. Eger gowuslar işçiň hereket bilen diňç almagy zerur kadada gezekleşdirip bilseler, tutuş aýyň dowamında özlerini ruhy bilen duýarlar. Jedi. Jediler aprel aýynda öz içki dünýäsini tertip düzgüne salmak arkaly güýçlenerler. Bu okyp olary odal ören çalşarymly ýa-da uly bolup görünen işleriň höttesinden gelmäge ýardam eder. Bu ay meýilnamalar tertipleşdirmek, wagtyny tygşytlamak we geljeki mümkinçilikler teljermek üçin ören oňaýlydyr. İşdeşleriňiz, ýakynlaryňyz bilen gatnaşyklaryňyz baly bilen ýagy-ýaly gatyşyp durmuşyňyza süýjülük berer. Size işleşmek bilen bagly tekliplere has ünsli çemeleşmek maslahat berilýär. Olardaky her bir ownuk zady üns bermek we uzak möhletleýin netijeleri nazarda tutmak wajypdyr. Tagylygyňyz öz eliňizde. İşeňir häsiýetiňizi aşa köp ulanmaň. Bedeniňize wagtynda diňç berseňiz, hemme zat gulýaly bolar. Dalu. Daluwlarda bu ay özüni görkezmek we şahsy ösüşe ýetmek üçin täze mümkinçilikler gözlemek islegi dörer. Bu babatda olary her bir zady inçe teljerme okyby ygtybarly kömekçi bolar. Olaryň täsin pikirleri töweregindäkilerin ünsüni çeker we adaty bolmadyk çözgütler talap edýän taslamalarda öňe saýlanmagy başararlar. Aýyň ahirine bakan, ihlasyňyzyň anyk netijeler berýändigini duýarsyňyz. Bu da öz güýjüňize bolan anamyňyza hasda berkidir. Pul meselesi feresaplygy talap edýär. Oýlanşyksız ediljek çykdyjylardan gaça durup, uzak möhletleýin meýilnamalary üns bereniňiz ýaxşydyr. Bu aýda başlan işleriňiziň meýwe berip başlamagy maddi ýagdaýyňyzyň barha gowulanmagyna getirer. İzgiderli aň zähmeti we ýokary ünslilik bedeniňizde belli bir derejede agramlyk görüdip biler. Wagtynda diňç almagy çalşyň. Hut. Hutlaryň başgalaryň kameňdemeýän duýgurlyklary, odal nazardan sapan ownuk zatlary saýgarmakda güýçli täsirini görkezler. Bu täsirini okyp, olara has dogry netijelere gelmäge we beýlekleriň görmeýän mümkinçiliklerini ýüze çykarmaga ýardam eder. Wakalaryň kim-kimden we öz akymynda dowam etmegi, içki deňagramlygy hemde özlerini bolan ynamy peşkeş berer. İş ýerinde synagdan geçen dogry usullara dayanmak bilen bir hatarda işin netijeligini ýokarlandyryp biljek täze pikirlerde hödürlemek gerek.
Ýyldyzlaryň çaklamasyna görä, bu ay hutlary hem hünär hem de mady taýdan öňe gidişlik garaşýar. İzgiderli yeňil fizik maşklar etmek, arasy howada gedelenç, dem alyş bedeniňizi hem de ruhuňyzy taplamaga kömek eder. Mehribanlar, ýyldyzlar diňe meýiller görkezýär, emma durmuşyňyz öz eliňizde. Goý aprel aýy her biriňiz üçin düşümli bolsun.